Hudaýyň muhabbetini, yaradan Kadir Allah'ın muhabbetini tapmak gününmek bolmaly. Yüreğini Hudaý Taala'dan başga ýana berama, yüreğini bersen, işte şondan narahat bolarsyň, yüreğini ondan çıkarjak bolarsyň, gaty kynlatdyr yüreği ayırmak. Odal yüreğini berme. Odal habardar bol. Odal yüreğini fakat Allah'a ver. Oğul gyýdyň gowar Hudaý üçin, emma yüreğini berme. İşte oğul gyýdyňdan bir gynçylyk görsen gaty akgaty diýer. Heýwer. Ne bayat bestenender çizo kas dil ki dil berdaştan karist müşkil. Bir gyýd, bir bir erkek, bir ýanana mal her näme bolsun. Enata da bolsun hatda. Yüreğini berme. Yüreğini fakat Allah Taala ber. Enatan gowar Hudaý üçin. Oğul gyýd gowar Hudaý üçin. Erhili gowar Hudaý üçin. Mal mülkün gowar Hudaý üçin. Mana sen utarsyň. Emma başgasyna ýürek bersen, bir güne aýyrışmaly, gaty gyndyger. Har bolar anna.